Sişenbe güni Minäden ugrap, indi hajyň ybadatlary kämil boldy. Altmyş ikilenji ýaşynda Gurban aýyň içinde. Minäden daş atmaly gülle tamam boldy, Minäden bikülli göterildiler, ugradylar. Mekgeýe Mükerremäge gaşyn. Minä bilen Mekgeýe Mükerremäň arasynda Muhassap diýen ýerde, Muhassap diýen ýerde, Muhassap diýen ýerde, şo taýda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam düşüp, şo taýda öýle namaz, ikindi namaz, agşam namaz, ýassy namazda okap, ohem şo taýda mübärek bir gyşaryp, uka gidip, ohem ýene oýanyp, dehret kylyp, Mekgeýi Mükerremäge girip, Käbe bilen hoşlaşmak tawafyny edipdir. Şo wagt daň atmandyr, selälik wagtmyş. Gije, gijäň ahyrynda, daňdan öňçäk hoşlaşmak tawafy, fykhy hanafide wäjip tawaflardan. Hak Resulullah aleýhissalam indi Käbe bilen hoşlaşma tawafy diýip, şo tawafy-da edip, oňam sahabalaryna elam edýär, Kerwen gaýymlasyn özüni, indi Medine-i Münewweräge ugraýlyň diýýär. Emma şu taýda bir gürrüň bar, muhassap diýip aýtdyk. Goý kämil bolsun hyzmatyňyza ýetireýin. Minä bilen Mekge-i Mükerremäň arasynda daş ataňdan soňra. An Ibni Omar razyýallahu anhuma ennehu kana ýara tahsibe sünneten we kana yusalli zuhra bil muhassab. Şu biziň şu ýurtda Iran ýurdunda türkmenleň içinde ertir näme ahyrky kerwen ugrajaklar. Şo şunda şu üýşmelegimizde ertir haja gitjeklerden-de bar şu mahal. Hususan şolar gowy diňlesin. Hezreti Omaryň ogly aýdýanmyş, Minäden daş ataňdan soňram, Käbä gaşyn ugraňda muhassapda düşmek sünnet diýýänmiş. Şu zamanda düşülmeýär-ha ýöne. Gönje Mekgä baryp tawaf edilýär. Mekgä Käbä gaşyn barylýar. Ýolda düşülmeýär. Emma şu taýda düşmek sünnet. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň sünneti. Gala Nafi' Kad hassaba Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem wal hulefa'ur raşidun radiyallahu anhum ecmaîn ba'dehu. Wal azhar en ýukale innehu sünnetu kifaýe. Hezreti Omaryň ogly Abdullaň şägirdi bar, Nafyg diýerli beýik alym adam, ol aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam daş atyp tamam edenden soňra Mekgä barýarka ýolda Muhassapda düşdi. Ebu Bekri Sytdyk öz halyfa wagtynda şo tada düşdi haja gelende. Omarül-Faruk halyfa wagtynda haj edende, daş atandan soňra Muhassapda pygambarymyz düşdi diýip o-da düşdi. Osman-y Zünnureýn haj edende halyfa wagtynda daş atandan soňra pygambarymyz şu tada düşdi diýip o-da Muhassapda düşdi. Aly Murtaza razyýallahu anhum ejmain o-da halyfa wagtynda haj edende Minäde daş atyp tamam edenden soňra Muhassapda düşdi diýip. Ine fykhy hanafida wal azhar en ýukale innehu sünnetu kifaýe lienne zalikel mewdi' la ýesa'ul hajje jemi'ahum we ýenbegi li umara'il hajji en ýenzilu fih we keza gaýruhum welew sa'aten izharen lit-ta'a welew sa'aten izharen lit-ta'a Welew sa'aten izharen lit-ta'a. Keza kalehu Aliyyul Kari'ül Hanefi fi Fethi Babil Inaye bi Şerhin Nekaye. Indi fykhy Hanafide şo tada düşmek sünneti kifaýa. Ýagny birnäçe adam düşse başgalaň boýnundan sowulýar. Şon hemme kişi şo tada düşjek diýseli o taýy hemme hajylara jaý boljak däl. Om fykhy hanafyň hökmi şi agallam ruhanyla kerwenbaşla gowy ýol ýitirmäni tanyýýärler şo tada pygambaryň sünneti bitsin diýip bir bir sagatda bolsa şo tada düşüp gitseler beter gowy boljak diýip. Gaýta aýdaýyn. Ýitip giden sünnetlerden bolansoň, başga mezheplerde sünnet dä diýilýän rowaýatlar bar. Emma Ebu Hanifäň hökmünde şu tada düşmek sünnet. Kerwenbaşylar ýa kän giden ruhanylar ýitmäni, başaýlanmany, ugruny bilýän ruhanylar ahunlarymyz kän elhamdülillah. Sünnet bitsin diýip, şo tada bir sagatda bolsa düşüp, Oňam Mekgeýi Mükerremä gaşyn ugrasalar, uly sogaby eýe bolarlar. Uly sogaby eýe bolarlar. Uly sogaby eýe bolarlar. Otak baraňyzda bir kesiňiz gulak asajak, şu mahal şu üýşmelekde gulak asyp duran ahunjanlardan-da bar, ertir ugrajaklar. Totak baranda birniçe kepi gulak asajak ruhanylar bilen gürrüň etseler, biri-de bolsa şo tada bir sagat dursa, Belki bize-de sogap bolsun we uly bir sünnet diriligi bolsun inşallah. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Kabe-i Mukerreme, Kabe-i Muazzama bilen hoşlaşypdyr. Medine-i Münewweräge gaşyn Ýüz müňlerçe, 100.000 sahabalary bilen ugrapdyr yzyna gaşyn. Ýolda, her ýollara gaşyn Medine-i Münewweräge geljek ba, döwregindäki çarwalarynda oturanlar ba, beýleki şäherlerde ba, ugralýar hulasa, gaýdylýar. Oňam şu ýolda bir gürrüň bolýa, oglanjyklara degişli gürrüň, şoňa görä ýaňky mukaddemany aýtdykda. Hany göreýli näme gürrüň bolýa. Felemma kana bir-rawha Felemma kana bir-rawha laqiya rakban feselleme aleyhim. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem menil kavm Fekalu el-muslimune femenil kavm ýa feminel kavm. Rawha diýen ýere gelenlerinde indi Mekge-i Mükerremeden mahul açyldy uly kerwen ki ol kerweniň içinde Gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmet bolan, Nebiýur-rahmet bolan, mahlugyň behterini bolan Hazreti Muhammet Habibullah aleýhissalatu wessalam-da bar. Şo tada Rawha diýen ýere gelenlerinde öwlerinden bir kerwen çykypdyr. Indi biz taryhda men görüp bilmedim şo kerwen ne hajydan gelýänmişmi, ýa başga bir ýurda barýanmişmi, Hulasa şo tada bir kerwen öwründen çykýar. Oňam Pygambarymyz aleýhissalamyň özi Essalamu aleýkum diýip şo kerweniň öwünden çykana salam berýär. Ol kerwende aleýkum salam diýýär we Pygambarymyz aýdýar siz kimler bolýaňyz diýýär. Ol kowum aýdýar Biz bir musulman kowum diýe, bilmeýänmişler, kepleşip duranlary gözümiziň nury Resulullah aleýhissalatu wessalamdigini. Pygambarymyzy görmändirler heniz, şol ozal birnäçe adamlar gelipdi, yzyna barypda görmezden gelen musulman bolan kowumlardanmişdikge pygambarymyň öz zamanynda häzir sataşman musulman bolan kän. Beherhal bula bilmeýänmişdikle şu gürrüň edip duranlary Hazreti Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalamdigini. Pygambarymyz olardan sorapdyr, siz kimler bolýaňyz diýip. Onda olar aýdypdyr, biz bir musulman kowum, siz kim bolýaňyz diýipdirler. Oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Resulullah sallallahu aleýhi wessellem, Resulullah men diýipdir. Ferafa'at imra'atun sabiyyan leha min mihaffa fekalet ya Rasulallah eli hâzâ haccun? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem naam ve leki ecr hadisun sahih revahu Muslim ve gayruh. Şeý diýende bir düýäň üstünde, düýäň üstüde kejebe edüwli, dört däne agaçdan perde sallagly içinde zenan oturýar-da. O zenana eşidipdir Resulullah aleýhissalamyň sesini. Ýakynjagyndammyş. Men Resulullah diýende, şo zenana şojaz düýäň üstündäki otajyk kejebejikden bir oglanjygyň golundan tutakana daşaryk çykarypdyr. Ýa Resulallah, şujagaz oglany-da men Mekge-i Mükerremä äkidip haj etdirsem, şyň hajysy bolarmy? Ine şuny sorapdyr. Ferafa'at imra'atun sabiyyan leha min mihaffe fekalet ýa Rasulallah eli hâzâ haccun Oglanjygyň. Golundan tutakana daşaryk çykarypdyr, Ýa Resulallah, şuny-da özüm bilen haja äkitsem, indiki ýyl ýa şo wagt hajydan gelýänmişler, şy-da haj bolýamy diýipdir. Şuňa haj bolýamy diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Naam we leki ejr. Bolýar diýipdir. Şunda özüň bilen äkitseň, haja äkitseň şy-da hajy bolýar, ýöne saňa-da sogap bar diýipdir. Ine, bi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşynda bolan gürrüň boldy. Ýaňky mukaddemeýke oglanjykly sefe gelýä, mesjide gelýä diýenim fakat şyň hormatyna we şyň daşyndan gelýän ylymlardan çürim bolansoň hyzmatyňyza ýetirdim. Indi şu sada bir gürrüňler bar. Gysgarak, gysga bolany bilen Allah köklediginden muhteser, gysga emma kämil edip hyzmatyňyza ýetireýin. Biri oglanjygyň hajy nähilli? Gysgaja iki kep üç kep bilen inşallah tamam ederin. Oglanjygyň hajy nähilli? Ýene bir sorag oglanjyk balyga bolmadyk ýedi ýaş sekiz ýaş dokuz ýaş oglanjyk günä etse günä ýazylýarmy? Ýene biri oglanjyk sogap etse, sogap iş, gowy iş etse, sogap şoň özüne ýazylýarmy ýa ene-atasyna ýazylýarmy? Ine şular bir soraglar, ýeke-ýeke Allah köklediginden jogabyny hyzmatyňyza ýetireýin. Kale sallallahu aleýhi we sellem. Eýýuma sabiýin hajja bihi ehluhu femate ejza'a anh, El-hadis rawahul imamu Ahmed we ibnu Ebi Şeýbe. Hazreti Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Haýsy bir çagany, haýsy bir oglanjygy, balyga bolmadygy, enesi, dädesi, agasy, daýysy bir nefer şony haja äkitse, Şol oglanjyk hajy bolar, Şol oglanjyk hajy bolar, Şol oglanjyk hajy bolar, Balyga bolmaka dünýeden geçse, kyýamatda hajy bolanlaň güruhyndan boljakdyr diýipdir. Ine bi pygambarymyzyň bir sözi boldy. We kale sallallahu aleýhi we sellem, indi ýaňkyny açyklama gerekgä belliuda manasynyň nämedigi. Ikilenji derman sözi. We kale sallallahu aleýhi we sellem, Eýýuma sabiýin hajja ýa hujja bih. Sümme belagal hinse fe aleýhi en ýehujje hajjeten uhra, El hadis rawahu Tabarani bi senedin sahih. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Bir oglanjygy haj etdirilse, ýagny haja äkidilse, Oglanjykda hajy bolýar we şo oglanjykda sagaman balyga bolsa, sende buluga ýetse, teklif sende ýaşa ýetse, namaz boýnuna düşýän ýaşa ýetse, şo oglanjyk, men oglan, şol oglanjyk indi ulukan adam boldy, Men oglan wagtymda haj etdirildi, maňa bolar diýip bolmaz, balyga bolandan soňram parz hajym diýip gitmek boýnuna lazymdyr, maly-mülki tekmil bolsa. Oglan wagtynda haj etdirildi, oň boýnundan sowuldy diýip bolmaz. Ýöne balyga bolmaka şo oglanjyk dünýeden geçse, kyýamatda hajylaň güruhynda boljak. Emme sag-amanlyk bilen balyga bolsa, balyga bolandan soňram ozal haja gitmedik ýanak, ozal agasy, daýysy, ene-atasy äkitmedik ýaly haja bir gitmeli-da. Özi niýet edip, parz hajym diýip, boýnuna düşse-de. Indi bir iki mübärek hadys boldy. Üçülenji mübärek habar. Belli-belli gürrüňler içiniň derslerini alybermeli. Üçülenji bir derman gürrüňlerden Hazreti Jabirden An Jabir razyýallahu anh Hajajna ma'a Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem we ma'ana an-nisa was-sibyan felabbeýna anis-sibyan we rameýna anhum Rawahul Imamu Ahmed we Ibn Majah Hazreti Jabir aýdýar Biz şu pygambarymyz şu ýaňy haj etdi, gürrüň geçdi, hajysy tamam boldy, Medine-i Münewweräge ugrady. Şu hajyda biziň aramyzda zenanalar bardy. Kiçijik oglanjyklary bardy. We şo kiçijik oglanjyklar ýeke yhram bilmeýädile. Özümiz şolaň tarapyndan-da niýet edip, Lebbeýk Allahümme lebbeýk, lebbeýke la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen-ni'mete leke wel-mulk, la şerike lek. Oglanjyklaň tarapyndan şuny aýdardyk diýýär. Ine şi Hazreti Jabir aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen haja gidemizde aramyzda zenanalar we çagalar bardy. Çagalaryň tarapyndan özümiz telbiýe aýtdyk we şo çagalar ýeke geýdirip boljak bolsa şo wagtda yhramyny baglaýanmyşlar. Wa ramaýna anhum daş atylmaga gitse-de, Ýedi daş atylsa, ýedi daş-da şu oglanjygyň tarapyndan diýip atyrdyk diýýär. Daşy zyňardyk, daşy bellärdik diýýär, şu oglanjyklaryň tarapyndan. Indi bir-de Hazreti Jäbiriň mübärek habary boldy. Indi bir ştada ulakan sorag gelýär, birimi mejlisimiziň ylym güýji artar ýanak hyzmatyňyza ýetireýin, ýogsa derkul şaýat aýdylmasa-da bolýan bolsun. Indi sorag şi, bir oglanjyk haja äkidilse, balyga bolmadyk bolsa, bir etmeliä işleri edasa, aýa muňa keffara bir goýun çalmak wäjip bolarmykam? Aýa ene-atasynyň boýnuna düşermikam? Ýa şu oglanjygyň tarapyndan sadaka berilmelimikam? Haja gidenler, omra gitýänler we haja indi gitjekler, hemmesi hajyň meselesinden habary bar adamlar bilýändirler. Hajyň birniçe mesailleri bar, raýat etmeseň, boýnuňa bir goýun damak çalmak ýa sygyr damak çalmak boýnuňa düşýär. Ýa birniçe ýerde azajyk sadaka bermek. Indi şu oglanjyk etmeli işleri etse, ýa etmeli işi etmese, daş atmandyr oglanjyk we şoň tarapyndan-da atylmandyr, ýada-da düşmändir, daş atmagyň-da wagty tamam bolupdyr hamana. Şo jüre zatlar bolsa şyň meselesi nähilli? Galal imamu agzam Ebu Hanife razyýallahu anh, La şeý'e aleýh we la ala gaýrih. Li'enne zâlikel ihram lem yekun lillezî edhales-sabiyye. Fela yejibu ala men edhal, fe innel ihrame leýse leh. We la alas-sabiy, fe innel keffarate vel fe innel keffarati vel ukubat murtefiatun anh, keza fi muşkilil âsâr lil imamit-Tahawi rahimehullahu teâlâ. Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda şu mesele orta düşüpdir. Beýik dag ýaly ulamalaň arasynda şu mesele orta gelipdir. Bir oglanjyk haj etdirilse, oglanjyk haj edip özi bilen äkidilse, şu oglanjygyň daşy galsa, atylmasa, ýa etmeli işleri etse, ýa etmeli işi etmese, ýa şoň tarapyndan-da edilmese nähilli bolar diýip. Mezhepbaşymyz Hazreti Ymam Ebu Henife razyýallahu anh aýdypdyr, Bir oglanjyk haja äkidilse, etmeli işi etmese, ýa etmeli däl işi edasa, ne oglanjygyň boýnuna zat wäjip bolýar, ne şony äkidip, şoň tarapyndan yhram baglaýanyň boýnuna zat wäjip bolýar, hiç zat wäjip bolmaýar diýipdir. Ine biziň mezhebimiz fykhy hanafyň hukmy şi. Oglanjyk balygy bolmandan soňram, oglanjyk bolsa bireme kiçiräk, kiçiräk bolýar-da, kiçiräk bolýar. Emma balygy bolmadyk bolsa, oňa araplar mumeýiz diýýär, bir nämäň nämedigini saýlap bilýän oglan-da bolsa, onda-da hajysynda etmeli işi edagasa, ýa-da Etmeli işi etmese, Ymam Ebu Hanife razyýallahu anh aýdýar, Fykhy Hanafide şoň boýnunda zat ýok. We şoň üstünden gözleýän dädesi, enesi, agasy, daýysynyň-da boýnunda zat ýok. Şonda oglanjyga günäsi ýok bolýar. Oglanjyga günä ýazylmaýar, oňa keffara lazym bolmaýar. We ony äkiden adam-da yhramy oglanjygyň yhramy, öz yhramy däl, ondan üçin ikisine-de wäjip bolmaýar diýip, Ymam Ebu Hanifäň hökmi şe. Indi şu barada ahyrkyja kep tekraran-da bolsa aýdaýyn, Fykhy Hanafi işi, dikgat ediň, Eýýuma sabiýin hajja aşra hijajin sümme belaga fe aleýhi hajjatul islam. Keza fil Hidaýe we Bedai'as Sanaýa. Ine fykhy Hanafi şi tekraran ne bolsa ýene aýdaýyn. Bir oglanjyk haj etse, ýaňky ýaly agasy, daýysy, dädesi, enesi biri äkitýär-de. Indiki ýyl ýene haj etse, indiki ýyl ýene haj etse, balyga bolýança on gezek haj etse, ýene-de parz haj boýnundan sowulanak. Ýene-de parz haj boýnundan sowulanak. Balyga bolandan soňra güýji ýetse, gadym mekdep okadylanda aýdylardy-da, güýjüň ýetse haj etmek diýip. Güýji ýetse haj etmek boýnuna parzda. Ine bir hajysynyň gürrüňi boldy. Bir ýedi dakyka dagy wagtym bar, onda galan ýaňky soraglaryň jogabyny aýtyp bereýin inşallah. Bir sorag şu boldy, oglanjyga sogap ýazylýarmy, günä ýazylýarmy? O bir soragy-da şu boldy, oglanjygyň sogaby ene-atasyna ýazylýarmy ýa özüne ýazylýarmy? Kale sallallahu aleýhi we sellem, Rufi'al kalamu an selase, Anin naim hatta ýesteýkiz, we anis sabi hatta ýeşibbe, we anil ma'tuh hatta ýa'kil, ahrajahu eimmetul hadis. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Üç adamdan perişdeler günä ýazmaýar diýipdir. Üç adamyň boýnundan teklif aýrylýar, boýnuna günä ýazylmaýar. Biri şoň bir adam uklap ýatan bolsa, ukuda bolsa, ukuda bir aýtmaly kepleri aýdany bilen oňa günä bir zat ýazylmaýar. Biri-de oglanjyk bir iş etse, ýedi-sekiz ýaşynda oglanjyk bir iş etse, oňa günä ýazylmaýar, balyga bolmansaň, Tä balyga bolýança. Bu biri-de hakyldan çaşan adam bolsa, akyly aýrylan bolsa, dälilik ýagdaýa düşen bolsa, tä akyla gelýänçä şulara fereşteler günäh ýazmaýar diýýär. Ondan üçin fykh Hanefide kanun diýseň boljak, amdus-sabi hata diýip bir mübärek kep bar. Bir oglanjyk bilgeşilje bir iş etse-de, ony hata etdi, ýalňyşdy diýmeli. Amdus-sabi hata. Amdus-sabiýi wel-mejnun hata. Bir oglanjyk bilgişilje iş etse-de, oňa bilgişilje diýip bolmaýar, oňa hata diýmeli, akly nagys bolansoň. El-hasyl, innes-sabiý ýusabu ala taatihi we ýuktebu lehu hasanatuhu we huwe kawlu ekseri ehlil-ilm we ruwiýe zalike an Umar ibnil-Hattab, keza fi Umdetil-Kari lil-Allame Bedreddin Aýniýil-Hanefi. Hulasa şu boldy, oglanjyk sogaby iş etse sogaby ýazylýar, şu oglanjygyň özüne ýazylýar, günäsi ýedi-sekiz ýaşyndaky oglanjyk günäsi günäsi ýazylmaýar. Hezreti Omardan-da şu bir mübärek kep nakyl bolupdyr taryhda rowaýatlarda. Hezreti Omar aýdypdyr, Kiçi oglanjygyň, kiçi gyz oglanyň, erk oglanyň sogaby ýazylýar, günäsi ýazylmaýar diýip. On bir toparly aýdypdyrlar, oglanjyga sogap ýazylmar, ene-atasyna ýazylar, oglanjygyň niýeti ýok ki diýipdirler. Oglanjygyň bir niýeti ýok, niýet ýok bolsa sogap barmy diýip sorapdyrlar. Kulna naam we la telzemuhu we innema ejruhu mujarradu tefazzulin minallahi azze we jel we yef'alullahu taala ma ýeşa. Keza fi şuruhul mişkat. Hom ulamalar aýdypdyrlar, oglanjyga niýet-de gerek däl diýipdirler. Allah Tagala şu oglanjykla balyga bolmadykla sogap iş etse, Subhanallah aýtsa, Elhamdülillah aýtsa, dehret kylsa, Kuran göterse, namaz okysa, içi ýalňyşy bar-da bolsa, mesjide barsa, ýaňky şertler bilen häli geçdi, ýa haj edilse, Ýa Rejep aý araza tutsa, Şaban aý araza tutsa, ýa Remezan aý araza tutsa, niýetini bilmeýän-de bolsa, ýöne şo aç gezmelidigini bilýär, ýa Subhanallah aýtmak gowy zatdygyny bilse-de, şoňa sogap ýazylýar, bi Allaň lutfy we fazly oglanjyklardan üçin niýeti ýok-da bolsa. Emma bir gürrüň bar, ahyrky sorag we şuň bilen tamam ederis, oglanjygyň ene-atasyna sogap ýazylýar diýen gürrüň bar. Ýok, o jüre däl. Gale Ebu Bekril Isaf, Hasenatuhu tekunu lehu dune ebeweyh, we innema yekunu lil walid min zalike ecrut ta'limi vel irşad. We gale ba'duhum tekunu hasenatuhu li ebeweyhi aydan binaen alet tesebbub keza fi fetawa Gazy Han. Beýik ulamalar aýdypdyrlar, Bir oglanjyk sogap iş etse, ene-atasyna ýazylýar diýen gürrüň ýok, oglanjygyň özüne ýazylýar. Şo oglanjyk, şo oglanjygyň özünden çürim sebt edilýär. Şo balyga bolmadygyň özünden çürim şu bir sogap iş etdi diýip ýazylýar. Ýogsa, türkmeniň arasynda-da bir gürrüň bar-da, oglanjygyň sogaby ene-atasyna ýazylýandyr diýip, ýok, o jere däl. Oglanjygyň özüne ýazylýar. Şoň kyýamat derejesi, kyýamat sogaby, kyýamat mizan tarazusy, kyýamat sag tarapdan amal gelmesi we kyýamat syrat köprüden geçmesi we kyýamat jennete barmagyna hemmeleri kömek we artykmaç sogaby-da oglanjygyň. Ýöne ene-ata tälim beren bolsa, elinden tutan bolsa, öwreden bolsa, ýoluny aýdan bolsa, rehim öwredipdir, yhtyram öwredipdir, sabyr öwredipdir, şükür öwredipdir, araza tutmaň ýoluny öwredipdir. Hatda sahabalar kiçeňräk oglanjyk bolsa, ýedi-sekiz ýaşynda bolsa, araza tutduranlaryny araza tutdurýanmyşdykle, öýlä çenli gözleşýänmişdikle, kiçejik oglanjyklara. Bir-de türkmeniň içinde bar. Sahabalarda-da bolýanmyş. Öýlä çenli gözleýänmişdikler, gözleşýänmişdikler. Bir ajygýan diýse, oýnar ýanak, oglanjyk oýna güýmener ýanjak, bir eline bir zat berýänmişdikle, şoňa güýmensin gün ýaşýança diýip. O güýmenmän ýene aglajak bolsa, iýmäge, içmäge zat berýänmişdikle. Şonda oglanjyk bolýa, öýlä çenli, hamana saat ikä çenli, üçä çenli ony aç gezdirip, arada tutmany öwretýänmişdikler. Ine şi tertipleri, şi terbiýetleri Ene-ata öwretse, oňa has artykmaç sogap, oglanjyk ulalyp, tä ölinçä her näçe araza tutsun, tesbih sanasyn, Kuran okysyn, edepli bolsun, nezimli bolsun, terbiýetli bolsun, tertipli bolsun, öwreden ene-atasyna, agasyna, daýysyna, muallemine sogap. Onda-da bir towar ulamalar aýdypdyrlar, Tekunu hasenatuhu li ebeweýhi aýdan binaen ala tesebbub. Ýöne bir towar ulamalar fykhy hanafide aýdypdyrlar, bir oglanjyk sogap iş etse, ene-atasy-da asyl şony öwretmändir dem, ýöne özi başga oglanjyklardan görüp edipdir. Ýa başga kişiden eşidip edipdir. Ýa medersede mualleminden, ustadyndan eşidip şo sogap iş etse-de, onda-da çon ene-atasy bolansoň, oň özbaşyna artykmaç bir sogaby bolar ene-atasyna diýipdirler. Ine Allah köklediginden bir oglanjygyň hakynda ki, çon Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewweräge öwrülip gelýärkä bir zenana Çagajygy göterip daşaryk çykaryp şoňa hajy barmy diýenseň, şoň hormatyna şu mübärek hadysyň öňünden we yzyndan çagalara degişli meseleleri Allah köklediginden hem gysga hem kämil edip hyzmatyňyza ýetirilendir.